Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly aýdym tasyjylar. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynç döwründe halkara parahatçylyk we ynançmak ýylylip oglan edilen ýylymyzda halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýarys. Gepleşigimiziň bu gözek sanyna halipalarymyzdan bize miras galan bagşylyk sunmat hakynda, halipa şähertlik ýolu hakynda gyzykly aýdym saly söhbetleşigimizi size ýetireriz. Gepleşigimiziň bugünkü mehmany Lewap welaýatyndan gelen halipa bagşymy Türkmenistanyň at gazanan bagşy Ören Atakow mehmançylykda. Halipa gepleşigimizde sizi hoş gördük. Ören halipa gepleşigimiziň başynda bir sunugy dälemine ilkinji gelişiňiz barada, ilkinji halipalaryňyz barada gepleşigimizi dowam edelim. Sayet etrafının keltiya boğazında ötüp olalım. Bizim ovamız Bağışlı Ova. O yerde Garra Bağışı, Tağan Bağışı, ondan Tağı Bağışı, Cumhurbaşkanı Berdi, Ulu Mehmet Ağa Mehmet siyali bağışları yaşak geçtiler. Ben çağı devrimde, esasen mektepte okuyan yıllarımda 13-14 yaşlarımda vaktım Türkmen aydın sağlarından bir neme kulağım kanının son ilkinci gedek dutarı elime aldım. Esas baş halifam Cumhurbaşkanı Berdi filan öğler başını vurmayedip oldu. Usta eğernedir derdiler. 30. yıllarda ilkinci patifon alınıkanı. Şol patifonunu yurdumun dürlü künceklerine çok 30. yıllarda hani Uluğarlı'nın, Mahtumuluğarlı'nın, Sağan 36. yıllarda atlarda yazılan aydımları. Aman yurdumun en görnükli Yollaş Bağşı'nın, Lovat Bağşı'nın, Orasaların yurdumun ähli yerinin bolun bağışılan yazılan aydımları var. Biz sağalı dövrümüzde şunun öyüne varıp her şeyini özden dostlarımız olsa dinlerdik de. Ondan sonra bayram aldı, men bir daim vardı. Onu Sarı Bağşı diyediler. Öyle Sarı Zumanalar familyası il içinde Sarı Bağşı diyediler. Olu varında öyle aydım sağlam umut biliyor. Halk dörüzülüğüm katı umut biliyediler. Yöne dutar salp bilen ok, yöne hinglen vaydiyatlar. Ondan sonra o amada bizimki gedelince varanına bir gece bizimki de oluyor. O adamlar tanıştı. Her gece akide onu çağlarını, çoğularını dinlep, dinlep aydım ayttırıyorlar. Onu şu attır men yaşlıkta kulağımda sindi de. Ondan sonra ilkinci bana dutar öğrüldün, o da şimdi Cuma'yı berdik oldu. Onun halifası Cuma'da Özmemedov. Yankı halifalarımın biri olan öyle olsun vurmaydı, hem bizim komşu ovamızda oluyordu. Olurum her şimdi bizim ovamıza gelirdi. Ama bizim ovamızda toylar dine bağışlardan geçerdiler. O bağışların içinde başta ağıtların tanrılarının içinde tüylük bağışlarım var. Kara bağışı, tağı var, tüylük çıvası olan. Kara bağışı katı güçlü tüylün kaptanına aydarken. Hem tüylük çalar hem tüylün kaptanına. Ana sıdatlar yaşlıktan benim sol yüreğime aydın tağın yakın olması sebep oldu. Tatar geliyor Hürgan Bağdat'lımahım Tatar geliyor Hürgan Bağdat'lımahım Güllerinin ahı karasıylar Kahanı yandırır bu çeken ahım Bitmez hilirmin yarasıylar Kahanı bağırıryan, mahımdan mağar bildiriyyan. İki gıydın arasında sergezden, yaktın beni ışkın hüvüsüyle. Kahane boye
bilmezmen İkevvel bir kolda tuta bilmezmen ay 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 Tekerlevlerinden yusabilmezmen bu sağlık köyünün sonrası bıyılır Hiç kimse köymesin köyünün oğluma Ardım aydır men peridadıma Uğur şepki vamat getirdi adıma Tahir'in dilinin fenası bıyılır Zaley boye Bıyılır ay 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 Tahir'in dilinin fenası bıyılır Yaktın beni aşkın sevdası bıyılır Zaley boye Ondan Cuma'yı verdi, ol bir yakınrak karınlaşımız, sol bana bir dutarını verdi. Bir kısani ilkinci uğranın aydıması durasın gelir diyen aydım oldu. Malatım oldu, Firayim sözlerine. Sonra uğranın biraz yolu düş başlarına gördüm. İksan dutar vardı, bir dutarını bana verdi. O zaman ben tiyade uğranan, onun yanına var bir uğranan sazım öyle de çalyan, mektebe gitmek dövrümdeki akşamlarına. Son barıp yanına hasavat veriyen neyil boldum. Son düzelip edip şey edip. Ondan bir 7. 8. sınıflara varıverenden yani biz o olan toylarında aydımat başladık. Başardığımızdan. Halifeler aydıya son bize de arasında novat veriyorlar. Sağ olun halife. Mümkün olsa gepleşigimiziň şu ýerine bir halifalaňyzdan öwrünen ajaýyp aýdymlaňyzdan aýdyp berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edibereriz. Vatan için çıktım av gayret üstüne Tedanım çıkyança gönlüm devlir Oh gönlüm devlir Diktir serin düşmey düşman astına Yanıp durunlar ben gönlüm devlir Oh gönlüm devlir İlim için sürley dağdan geçermen Düldül pakana doğ bağla uçurmen Oh bağla uçurmen Damat yerim hakkını kasam içermen Kasam kıldım şertini Değermenin devlir Oh değermenin devlir Oh yani vermen gurulini zamani Ali Murtulanı şahım yerlan ay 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 ay
Lal İskender Gadır Pelvan ay Gadır Pelvani orta attım köpüne sarmanım devlir oh sarmanım devlir atına yarağın beslet Galıydı gözlerime yürük ile silep Yürük ile silep Korkmanım, kaytmanım köpleşer esler Vatan için çıktım o gönlünün devler O gönlünün devler Vatan için çıktım ey gönlünün devleri Kazan ettim şertleri gönlünün devleri Oh gönlünün devleri Halipa sağ olun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Halipa türkmen bagşylyk sunwaty bir näçe şahalara, bir näçe ýollara bölünýärdi. Olaryň içinden her ýolunyň bir öz bir ýygyny, öz ýoluny oýup giden halipalary bar. Inesiden bir şu ýoluň içinde ne ahal ýoly, Salarsaryk ýoly, Damana ýoly, Ýomut Gökleň ýoly, Ärsary ýoly, Çowdur ýoly ýaly ýollara bölünýär. Siz hem şu Ärsary ýoluny bir aýdymlaryňyz diýerini ýetirýäňiz. Yollar doğrusunda gepleşigmedi dowam edäýli. Türkmeniň bagşylyk ýollarynyň hemmesiniň aýdym sagan kökleri bir. Ýöne olaň sözleriň sanalşynda, ähenglerinde, jokullarynda, hüýillerinde biraz tafawutlar bar. Onuň mümkinçiligine şol ýaşaýan ýerleri bilen belli bir derejede türkmen tiri taýpalary belli bir derejede birneme bir-birine uzak ýaşanlyga täpli. Yaşan şertleri bilen, olan komşulukdaki yurtları bilen bağlanışıklar. Medelim hüyüllerin ayrılışı, zıkkılların, medelim bağışçılığın eğer tarih yoluna bir gel, ondan sözlerin düşünükle ayrılışı, hüyüllerin sarı tarih yoluna bir neme sözleri uzayın aytmak hâziyeti var. Ýomut Gökleň yoluna, onda bir özbaşlyk, Damana yoluna, her ay yolun bir özbaşlyk, şiiri var, aydımlar hemmesem ol Türkmen aydımların kökleri birim bolsa hemmesem şeýler ýakymly süýjde. Haýsy bagşylyk ýollarynyň aýdýanan bolsaň, hökman bagşylyk ähli ýollarynyň bilmeli. Hali boljak bolsam. Biz radio telewizionyň üstünden dinleýäs, ähli ýollaryň bagşylygyny dinleýäs. Ana şol hali paşagylyk ýolu boýunça bir safar usatlar ýetişdi. Ana bizde şol Ärsary ýoluny, Ärsary bagşy yani Seyit Bağışı, Durlu Bağışı, Kırkır Bağışı, Roğlu Bağışı, Roğlu Muhammedi sonku yıllarda, Mustafa Aymedov, Övlalı Bağışı, Berde son Amderyan çep kenarına, Garı Küllü, Seyit Sakov deyip kası güçlü sağlamda olun. Sakar Töreklerine Cahangir İşan, Bağdar Bağışı, Ürnürat Bağışı, Imam Nazar Bağışı, Türkmenbaş şäheriniň Demirgazyga geçip bersek bolýardy da. Häzirki däne töreklerine de bagşylar bolan. Meselem Gürleş Bağışı, odan Gaýız Saryň atydy, Sary Jygawly. Olar birneme orta ýaşdan soň marag üçin ýöne ýatasy aýdym tagyň düýüni şol aňyra çykaýdan diýär. Olar orta ýaşdan geçenden soň marag elýärdi. Onun darın etrafında birneme Ýomut Gökleň ýoly aýdylsa da o ýerde ulada gaty ulusatlar boldy. Soň ýaly derýäň sağ kenarynda o ýerde bagşylar boldy. Jümägül bagşy, odan Juma Wellek bagşy. Umman lewapda bagşylyk sunwaty ýurdumyzyň beýleki ýerlerinden pes derejede däl. Häzirim
bağışçılık atken yaş bağışçılarım var edir. Yaş bağışçılardan mene şu Türkmenistanyň halk bağışçy diýen adamyna adyp bolan Gurbandylı üýet var. Jumageldi Urunov, Mekrim Jumaev. Man bağışçylygy şeýle ýa-da esti. Munuň bir sebäbim soňky döwürde ýaşlarymyzyň has güýçli aýdym taza urukmagyň sebäbinden bir aýdym mende. Gahrman arkadaşymyz döwlet başyna geçenden soň milli aýdym tazalygyny bolan büyükleýin üýtgedi. Döwlet deresinde üýtgedi. Onun yolunda devam eden Gahrman arkadaş serdarymyzyň tavallar şeýle gas ullakan. Gahrman arkadaşymyzyň ýyly döwlet gelir bolsa atly kitabyna biziň başlyk ýollarymyz hakkynda, ulu halifalarymyz hakkynda, soňky döwürde ýetişen belli başlarymyz hakkynda şeýle gyzykly maglumatlar bar. Biz şol kitabymyzdan biziň ýan kitabymyz häzirni okuýas. Halipa sağ bolun, aýdyp beren gydykly gurrunlygyňyz üçin. Halipa gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa, ersary ýolundan bir ajaýyp aýdymlaryňyzdan dinlesek, soň gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edibereriz. Bağışçılık ersary ýolu boýunça üýet boluşly usat bağışçymyz bar, Mustafa Aýmedow. Mustafa Aýmedowy men üýedim görmedim. Ýöne gaýbany halifam hökümine gaty hormat goýan şoň aýdymlaryň bir näçesini öwrendim. Şolardan Mama sen diýen aýdymy aýdyp beräýin. Baştyn Halipa. Alıp bardım garip yürüp mama seni rekledip yengan verdim ey erkidip büyük hale seni ay sen için beni har ettin otçigili dar ettin gayratımı ebrar ettin ey tapmışım pinhane seni gayratımı niye oydun tappasım derini soydum ay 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 ah kazıp bilin gözüm oydum ay ay aman koyman mama seni ay şumayı sayra yan dillerim gayratımı tutun ey ellerim ben bol bey yollarım ey Huda yurdin mama seni ay guruli tattım gerevim inden soğadı yüreğim gayratım kanatım gerevim ey şol yetimine gayratım kanatım gereğime kanatım gayratım yüreğime şol yetirme halimini Ören Halipa sağ bolun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin Türkmeniň akyllar şahyry Magtumuly Pragynyň goşgulary bir bagşylyk sunwatyndaky orny barada söhbetleşdigimiz dowam edäýin. Magtumuly atamyzyň goşgusyna aýdym aýtmaýan ýekijide bagşy ýokdur.
Benim özüm sol başta da aýtdym. İlkinji öwrüni aýdymam Matymul Praýanyň goşgyna düzülen aýdym boldy. Matymul'yň dörejeligi bir ummanýanyň giň, onuň goşgylarynyň ählisini öwrenip bilseň oňa ýetek zat ýok. Ýöne meňim aýdym hadinamda Matymul'yň 40-dan gowrak goşgyna aýdan aýdymlar bar. Matymul diňe bir türkmen şaýyrlar, bütün dünýä halklarynyň şaýyry. Onuň dörejeligi tägim paýazy ündüyen ündüleri ehraflara değişli. Şonu üçin geçen yıl Ağam Baygaz ummanı Matymul Praýa ýyl atlandyrylmak ýöne ýerinde. Geçen ýylda diňe Türkmenistan'da dünýäniň ähli ýurtlaryna Matymul Praýymyza bagyşlanan meden çäreler, oturulan ýadygarlyklar, şolaryň hemmesi biziň diňe Matymul Praýymyza däl türkmen halkyna şeýle uly şöhret awry getirdi. Bizim Matymul'un beýeldiýäs, Matymul türkmen halkyny beýeldi. Matymul'yň meň ykbalyma täsir eden ýerleri bar. Ýa-ni aýdysym ýaly, bir dönem şu Matymul adyndaky häzirki uniwersitet tutuldy. Ozon Matymul Praýanyň hem de Döwlet Mehmet Agadynyň Iran Islam Respublikasynda ilkinji ýyl arymga açylanda, şoňa gatnaşmak, bagşykmyna gatnaşmak maňa mesel etdi. Ondan soň 2014-nji ýylda Gahryman Arkadaşynyň hut öz elinden Matymul atamyzyň 290 ýyllygyny başlanan Matymuly nişany almak maňa mesel etdi. Berekede oturup durursun, bir öwlene aşna boloy diýsen, onuň ızrarynda durursun. Uzak ýakyn ýola gider Merdanalyk kılgın çalar bolsam, ay bir gedewni saýlap alar bolsam, kynasyn tarsyn gerisin, ay hele Gotçygın at yaralı say olsa, yetişer her yerde hayda hay olsa, ayrı hatan olup yine bay olsa, satarlıkın ikman gelisindir. Gotçygın söhbet sarılır, köklü kış olmayan bakım yağılır. Yaşının köngülündekine ağılır, yamanın günde bir uğursun. Ey kadırdan kardeştin ulup kaşılıp, diğer yat bilin karındaş ol. Matymul bisalara dusulup, Kur'an'ın seydin görüşün görüş. Ay gele Matymul bisalara dusulup, Kur'an'ın seydin görüşün görüş. Ayıydın ağır
Ören halipa gahrman arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda aýdymsa sunwatyny, türkmeniň bagşylyk sunwatyny ösdürmekde uly mümkinçilikler döredip berildi. Şu biziň garaşçylyk ýyllarymyzda halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilik döredip berildi. Şolar dogrusynda gepleşigimiz dowam edäýdi. Men 31 ýyldan bäri Sakar şäheriniň medeniýet merkezinde Bağışlar öýüniň, soňra Bağışlar toparynyň ýolbaşçysy bolup işleýän. Bu döwürde dörli ýaşly Bağışlar öýünde bire halipa şäherlik ýolu boýunça terbiýe bermek, ikinciden meden mirasy öwrülmek boýunça iş alyp bardyk. Bu döwürde biziň Bağışlar öýünde biziň soň ýyllarda oýlarda 3 tane adam işleýärdi. Meniň beýleki ýoldaşlarymyň tagallasy bilen aýdym taýda uğurganlar bilýän ýaňy ýoly düşerlerini uğurup durmak boýunça ýa bolmasa ulu halipa bagşylary bilen ýaş bagşylaryndan başga da dürli kärde işleýän dürli ýaşlak bagşylar gatnaşdy. Soňra garaşçylyk ýyllaryna soň emmäňde mälim dürli medeniýet sunuwlaryna dürli okuw jaýlary döredildi. Gahrman arkadaşymyzyň tağırlasy bilen şolary okuw ýerip ýene merkezdäki ulu halifalardan ana Ýolaman Nuriýew, ana Seyit Annamradow, Muhammed Niyazdan, Orhan Nefes Döwlet Nazarovdan, odan Nuriýaz Bayramowdan beýlekilerin tälim alyp giden şäherler ýetişdi. Olaryň şäherlerine ýem Türkmenistanyň atgadan bagşly, Türkmenistanyň halk bagşlayan ady eýe bolurlar bar. Ondan bizi işleyen ya tälim terbiýelerini başlamamyň içinden çağırıp otlyp Türkmenistan sunwata atgadan işgär boldy. Onun hormatly prezidentimiziň bayraklaryna münasip bolurlar bar. Biz ona gowanýas. Olar ne olaryň özleri ulu halifa bolup, olaryň işleyen ýerlerinde ýaşlara aýdymsal terbiýe berýär. Ýa-ni aýdyşym ýaly Bağışlar öýünde biziň işimizden halifa şäherlik boýunça şäherlet ýetişdirmek däl, ikinji medeni mirasy öwrenmek boýunça da. Medeni mirasy öwrenmek boýunça gençime işler etdik. Umman medeni mirasa bagşylyk sunwatyna degişli 150den owrak makallarym bar. Aýdan sözümiň gowru bolmadygy ýaly bir aýdym beräýin. Başdyny halipa. Öwdegim haýdan ay gelersin ey ýoluňa gurban bolaýyn. Haýhowlusdan bolarsyň ýylyňa gurban bolaýyn. Gürenjeň ýerden ey sürersen ey sen kimden ýüzüň Öwdegim näme durursyň boýuňa gurban bolaýyn. Gel ýar kimin dolay ay bilin ey gurban bolayın. Doldur
hatevdevim donur gelmeger peymanamın soldur. Akul ecevi gelgedim öldür ey koluna kurban bolayım. Gel yari Öyle aşığım yiğidim öldür ey koluna kurban bolayım. Halipa berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynç döwrüne halkara parahatçylyk we ynançmak girleyilip yglan edilen ýylymyzda halkymyza bagyş kalymyzdan bir halkymyza ýürek guýsanjyňyzy ýetiräýeli. Ýurdumyzyň bagyş sağlamdylary üçin ähli mümkinçilikleri döredýän halifa şäherdik ýoluny giň ýolasan gahryman arkadaýly gahryman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsunlar aýdýarym. Janlary sag, ömürleri uzak, belin tutumlu işleri mudama ruvaşlyk bersin. Sag bolun halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ören halipa gepleşimize gelip beren ajaýyp gurrunlygyňyz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolun. Sesiňiz mundan öýläkde belentde ýanglanmagyny arzuw edýäris. Ali gölüye abla sayalım sanganem buldum. Çaktı şeker dillerimden ey sellenem buldum. O sellenem buldum. Kalındı ömrüm kalındı bakışım kanım. Aklım beri dolunlu sana nem buldum nem buldum. O sana nem buldum nem buldum. Oha sen otursan ay serhoş eyle, gönlün gurunda şeyle, gel ikimiz meynoş eyle, o sana nem buldu nem buldu, o sana nem buldu nem buldu. Heydi diyere gülüp bakın ey alyan aklına asa yürep ayak çekmey sana nem buldu nem buldu. O sana nem buldu nem buldu. Asa yürep ayak çekmey sana nem buldu nem buldu. O sana nem buldu nem buldu.
halipalar ýoly bilen at gepleşigimiziň bu gedek sanyny geçirip tutarýarys. Gepleşigimiziň inni sanyny görüşýänçä hoş, sag bolun.